Salam mähruwan doganam we gadyrdan iyleşlem. Doğruluk ýolu gepleşimide hoş geldiňiz. Siziň her biriňize Hudaýyň doğruluk ýoluny düşünmeňizi we bu ýola iman edip Hudaýyň merhemetine, parahatlygyna we ajaýyp bereketlerine eýe bolmaňyzy dilek edýärin. Hemişeksi ýaly bu gepleşimizde hem imanymyzyň esasy bolan Yaradanyň ilhamy bilen biziň üçin ýazylan we bize yetirilen mukaddes ýazgylardan öwrenmege dowam ederiz. Çünki biziň imanymyz durmuş meselelerimize hem bize anyk we dogry ýoly görkezjek Yaradanyň akyldarlygydyr. Ondan öwrenmek we olar esasyna durmuşymyzy gurmak gaty wajypdyr. Çünki olarda ýaşaýyş we çyn batlylyk bardyr. Bu gepleşimizde biz siziň bilen Resul Pawlusyň Rimlerdäki imanlar ýygnagyna ýazan hatynyň 7-nji babyndan öwrenmege dowam ederiz. Rimlere hatdaky hakykatlar her bir imanlynyň İsa Mesih'e bolan imanynyň maksady we manysyny bize öwredýär. Bu hatda çuňur ilahy taglimatlar we imanlynyň durmuşyndaky täsiri, praktiki ýaşamagymyzdaky güýjüň kimden we näme esaslanýandygyny bize öwredýär. Bu sebäpden bu haty öwrenmemiz gaty wajypdyr. Bu hat diňe bir imanly bolanlar üçin wajyp bolman, heniz İsa Mesih baradaky hoş habary eşitmedik. Ýa-da eşidip de düşünmedik iýleşlemiz üçin hem wajypdyr. Çünki bularda İsa Mesih'iň kimligi we eden işleriniň maksady, ýagny hoş habaryň her bir insan üçinligi düşündirilýär. Şonuň üçin hem siziň her biriňizi bu gepleşimizde öwrenjeklerimize ünüsli bolmaňyzy isleýärin. Rabbimiz Hudaý her birimiziň kalbymyzyň ruhu gözlerini bu hakykatlara açsyn we bu ruhu hakykatlara düşünmemiz üçin bize akyl bilim bersin diýip her birimiziň üstümize mukaddes ruhuny bersin we Hudaýyň ruhu hakykatlara düşünmäge ýardam etsin diýip İsa Mesih'iň adyndan dilek edýärin. Dowamly dartkynlykda, hemişe söwüşde ýaly, ýa-da bir rahatlykda galyp gördüňizmi? Ýa-da isleýän we bilýän dogry we gowy zatlaryňyzy etmegi bilip de, ýene-de nädogry ýa-da erwet zatlary edip gördüňizmi? Gowy zat etmek isleýän, ýöne şonu da erwet zat edýän. Görämäge içiňde bir zat, bu islemedik zatlaryny etdirýän ýaly görünýär. Ýa-da köplenç dogry zady etmäge güýç hem tapylmaýan ýalydyr. Beýle ýagdaý hatda İsa Mesih'e iman edenlerde hem köplenç bolýan halatlary bolýar. Munyň näme üçin şeýledigini we näme esaslanýandygyny we nädip bularda yeňişli ýaşamagyň nämedigini Resul Pawlus Hudaýyň ilhamy bilen bize düşündirýär. Esasyna seresek, içimizde ýagny biziň bedenimizde bize söwüş açan bizdäki günäli isleglerimiz we höweslerimizdir. Olar bizi biýinjalyk edýär, bizi ýykmak isleýär. Hatda Hudaýyň bize beren gowy zatlaryny hem derwedagyn etmäge çalyşýar. Bulara düşünmemiz we olara garşy Hudaýyň güýji, ýagny bizdäki mukaddes ruh arkaly göreşmemiz gerek. Ene bular barada hem Rimlere hatda öwredilýär. Bulara has ýakyndan düşünmek üçin gelin ilki bilen ýazgylardan Rimlere hatyň 7-nji babyndan okalyň. Ey doganlar, size Musanyň kanunyny bilýän adamlar hökmüne ýüzlenýärin. Pawlus ilki bilen Hudaý tarapyndan Musa peýgamber arkaly adamzada beren kanuny barada görüň edýär. Bu taýda ilki bilen üns bermeli zat Hudaý adamzat üçin peýdaly boljak kanunlaryny Musa peýgamber arkaly berenligidir. We Rimdäki imanlaryň bu kanunlar barada bilýändigini Pawlus aýdýar. Bu bize mukaddes kitaplaryň Tövrat we gademy peýgamberler ýazgylaryny öwrenmegiň
ve olarda Hudaýyň aýan eden kanunlarynyň we hakykatlarynyň bugünler hem öwrenilmeginiň gerekdigini aýdýar. Çünki Hudaý özüniň adamzat üçin maksadyny baştan başlap iýdi giderli aýan edip geldi. Bulara düşünmek üçin biz hökman mukaddes kitaplary dolulugyna okap öwrenmeliyiz. Käbir adamlar Tövrat, gademy peýgamberler ýazgylaryny we Zebur kitaplaryny okamaýarlar. Çünki olaryň pikiriçe, olar öňkü döwre degişli we soňky kitaplar olaryň hökmüni, maksadyny aradan aýrýar diýip inanýarlar. Ýa-da ol köne ýazgylar üýtgedilipdir diýenler hem bar. Emma olar beýle diýmek bilen ýa-da düşünmek bilen ýalňyşýarlar. İlki bilen şunu belläsim gelýär. Hudaý bakydyr. Onuň mukaddes ýazgylary da bakydyr. Ýagny üýtgeýän däldir we hiç kim olary üýtgedip ýok edip bilmez. Bu sebäpden elimizdäki bar bolan mukaddes ýazgylar hakykatdyr. Başga da Hudaý henizem bize Tövratda we beýleki köne ähdi ýazgylaryndakylar arkaly hakykatlaryny dowamly öwredip gelýär. We nädip olarda aýan edilen maksadyň İsa Mesihde yerine ýetendigine düşünmemizde we dogry ýaşamamyzda bize ýardam edýär. Ene bu sebäpden hem ýazgylarda mukaddes kitaplaryň İsa Mesih barada bize öwredýändigini aýdyp şeýle diýär. İsa Mesih şeýle diýipdi. Meni iýberen atanyň, ýagny Hudaýyň özü hem men hakda şaýatlyk etdi. Ýöne siz onuň ne sesini eşitdiňiz, ne de ýüzüni gördüňiz. Kalbyňyzda onuň sözleri ýok. Sebäbi siz onuň iýberenine iman etmeýärsiňiz. Siz baky ýaşaýyş mukaddes ýazgylarda duruýdyp, olary ihlas bilen öwrenýärsiňiz. Olar bolsa men hakda şaýatlyk edýärler. Emma siz ýaşaýyş bolar ýaly maňa gelmek islemeýärsiňiz. Bu ayatlarda İsa Mesih şol döwürde mukaddes ýazgylary, ýagny Tövraty, Zebury, peýgamberler ýazgylaryny ýat tutup jikme-jiklik bilen öwrenýänlere ýüzlenipdi. Olaryň mukaddes ýazgylaryň özünden baky ýaşaýyş we bereketler gözlänliklerini, emma Yaradan Hudaýyň olarda bar bolan Tövratda, Zeburda, peýgamberler ýazgylary arkaly hem ebedi ýaşaýyşyň çeşmesi İsa Mesih barada şaýatlyk edendiklerini görmediler. Hudaýyň olaryň kalbyna seslenýän sesini eşitmediler. Çünki olar mukaddes ýazgylara hem öz düşünjeleri bilen çemeleşdiler. Ýöne bütün mukaddes ýazgylar İsa Mesih barada bize şaýatlyk edýär. Bu sebäpden mukaddes ýazgylary öwrenemizde biz İsa Mesih'i olar arkaly tanamagymyz üçin we tanap oňa Reb we halaskar hökmüne iman etmegimiz üçin öwrenmeliyiz. Ýazgylardaky başga bir aýatda bolsa, bize bütün ýazgylaryň hemme taraplayın günnelik durmuşymyza hem peýdalygyny aýdyp şeýle diýär. Mukaddes ýazgylaryň ählisi Hudaýyň ilhamy bilen ýazyldy. Olar öwretmek, günah edýänleri paş etmek, ýola getirmek, dogrulukda terbiýelemek üçin peýdalydyr. Şeýdip, Hudaýyň adamy hayır işleriň ählisini taýýar we kämil bolar. Bu taýda bolsa, mukaddes ýazgylaryň öz-özünden insan islegi we akyldarlygy bilen ýazylman, Hudaýyň ilhamydygyny, ýagny onuň maksat murady we akyldarlygynyň belli bir insanlara aýan bolmagy bilen ýazylandygyny bize aýdýar. Ene bu sebäpden hem mukaddes ýazgylar üýtgemez. Sebäbi olaryň awtory baky we gudratly Hudaýyň özüdir. Olary öwrenmemiziň sebäbi hem biziň dogry we günäli zatlaryň nämedigini öwrenmemiz. Günäli zatlary edendigimizi paş etmegi we soňra her bir toba eden adamy dogry ýola getirmekde we dogrulukda terbiýelenip, ösüp ýaşamak üçin hem peýdalydyr. Mukaddes ýazgylary öwrenmek we olar esasynda iman durmuşymyzy gurmak arkaly bolsa,
biz Hudaýy şöhratlandyrýan işlerde taýýar we kämil bolup bileriz. Rimler 7-nji baby öwrenmege dowam etsek ýazgy şeýle diýe. Eýsem siz bu kanunyň diňe, diri adama öz hökmüni ýöredýändigini bilmeýäňizmi näme? Mysal üçin, ärli aýaly alyp göreliň. Ol äri dirike bu kanun boyunça ona baglydyr. Emma äri ölse, ol nikah kanunundan azatdyr. Eger aýal äri dirike başga birine durmuşa çyksa, bu zinahorlukdur. Emma äri ölse, ol kanundan azatdyr. Başga äre barsa hem zinahor däldir. 2-nji aýatda Resul Paulus bu kanunyň maksady we güýji barada bize öwredýär. Munna ol ärli aýalyň kanun esasyna ärine baglydygyny we ärinden dirike aýrylyp başga bir äre barmagynyň zinahorluk bilen deňdigini ýazýar. Emma äri ölenden soň aýalyň bu kanundan azatdygyny düşündirýär. Bu kanuny bu mysal arkaly düşündirmeniň sebäbi hem biziň indi kanundan azatdygymyzy, ýagny kanunyň bizi ýaşaýşa ýetirip bilmeýändigini, tersine bizdäki günäniň bardygyny görkezip, bizi ölüme hökm edýändigini görkezýär. Resul Paulus sözüni dowam edip 7-nji babyň 4-nji aýatyndan şeýle diýär. Ey doganlarym, siz bu wagtda hem şeýledir. Siz İsa Mesihiň haçdaky ölüm arkaly Musanyň kanuny üçin ölüsüňiz. Hudaýa ýagşy işleriňiziň hasylyny getirer ýaly. Sizinni başga birine, ýagny ölümden direlen İsa Mesihe degişlesiňiz. Biz insan tebigatymyza göre ýaşaýarkak, bu kanun biziň beden agzalarymyza günäli höweslere oýardy. Bu höwesler bizi günäli işlere emrindirip ölüme eltýärdi. Emma biz özümüzi tutsaglykda saklan kanun babatda ölüp ondan azat edildik. Bizni kanuna tawin bolan köne yörelgäge göre däl, eýsem mukaddes ruha erýän täze yörelgäge göre Hudaýa hyzmat edip bileriz. Bu taýda Paulus indi Rabbimiz İsa Mesihe iman edenleriň bu kanun aslında, ýagny günäni ölüme hökm edýän kanun aslında däldigini aýdýar. Näme üçin diýmeňiz mümkin? Sebäbi İsa Mesih kanunyň, ýagny mukaddes ýazgılarda aýan edilen kanunlaryň talap eden mukaddesligini haçanda biz başarmadan wagtymyzda öz mukaddes we kämil durmuşy bilen berja etdi. Diňe onu däl, kanunyň günä üçin bolan adalatly hökmüni hem haçda janyny biziň günälerimizi öz üstüne alyp jezamyzy çekip biziň üçin pida etdi. Mukaddes kanuny dökdi. İsa Mesih bizi günäniň güýjünden we ýatyaryndan azat etdi. Netijede diňe İsa Mesihe iman edenler bu azatlyga ýetip bildiler we Hudaýa çyndan hyzmat edip bilerler. Siz belki onda Hudaýyň mukaddes kanunlary erwetmedi. Ýa-da eger bizi azatlyga kanun ýetirip bilmeýän bolsa, onda näme sebäpden Hudaý olary beripdir diýmeňiz mümkin. Resul Paulus kanunyň erwetdärligini, çünki onuň esasy maksadynyň günäni hökm etmekdigini aýdyp şeýle diýär. Onu näme? Musanyň kanuny erwet bir zatmy? Elbetde ýok. Ýöne bu kanun bolmadyk bolsa, men günäniň nämedigini de bilmezdim. Kanun başganyň zadyna göz dikme diýip buyurmadyk bolsa, men munyň günädigini hem bilmezdim. Günä bolsa, bu buyrukdan öz bähridini arap, meni her tüýsli aç gözlüge emrendirdi. Kanunyň bolmadyk ýerine günä ölüdür. Men kanun berilmänke diýirdim. Emma kanun berilenden soň günä canlandy da men öldüm. Hawa, maňa ýaşaýyş bermeli kanun meniň ölmegime sebäp boldy. Sebäbi günä kanunyň buyrugyny tutarlyk edip meni aldyga saldy da ol arkaly öldürdi. Emma kanun şonda da mukaddesdir. Onun her bir buyrugy mukaddes, adalatly we
oňatdyr. Onda näme? Oňat zat meniň ölmegime sebäp bolaydymy? Elbetde ýok. Meni oňat buyruklar arkaly günä öldürdi. Günäniň hakyky tebigaty hut şeýle aýan bolmalydy. Şeýdip, günäniň nä derejede erwetligi äşkär boldy. Biz Musanyň kanunynyň Hudaý tarapyndan berilendigini bilýäris. Men bolsa, günäniň ýesirliginäki bir ejiz insandyr. Bu aýatlarda biz Hudaýyň mukaddes kanunlarynyň esasy maksadynyň günäni paş etmegi we günäniň ölüme eltýändigini görkezmekdigini görýäris. Hudaý mukaddes kanuny bermek arkaly adamlaryň nä derejede mukaddeslikden uzakdadygyny, ýagny özleriniň günäliliklerini bilmekleri üçin we günäleriniň hem özlerini ölüme, ýagny Hudaýdan baky aýralyk bolan ruhu ölüme alyp barýandygyny bilmekleri üçin berilendigini görkezmek isleýär. Bizdäki günä bolsa kanundan çekinmeýär. Tersine bir günä başga günäleri hem dogurýar we insany hassa erwet günäler etmäge iterleýär we soňunda hem baky ölüme alyp barýar. Mysal üçin biri başganyň zadyna göz dikse, bu adam soňra şol göz diken zadyna ýetmek üçin yalan hem gepläp biler. Başgalary yamanlap, töhmet hem atyp bilýär. Ýa-da höküm hem edýär. Hatda eger bu günälerine towba etmese, onda ol adam öldürmeye hem baryp bilýär. Ýa-da günäli islegleri üçin gaharlanýan adam gaharyna erketmese, towba etmese, ol gaharlanan adamyny öldürmäge çenli hem baryp bilýär. Bulara mysal edip daş töweremizde köp halatlary görensiňiz. Ýa-da özüňiz hem beýle günäleri edensiňiz. Ine bu sebäpden kanun içimizdäki günäniň nähili elhençdigini bize görkezýär. Kanun arkaly günäniň hakyky tebigaty, ýagny onuň günäniň nämedigi we insana ýetirýän erwet ziýanyny we bedbatlygyny görüp bilýäris. Günä insany baky oda atjak elhenç ot kimindir. Eger biz muňa dogry düşünsek, onu özümizde kökuran günäli höweslerimizdir isleglerimizi gowy görmeris. Olar üçin towba ederiz we Hudaýdan kömek isläris. Emma düşünmesek we bulary hakykat hökmüne kabul etmesek, onu biz ot bilen oýnaýan adama meňdeýäris. Resul Pawlusyň ýokarda aýdyşy ýaly, mukaddes kanun biziň ruhu gözlerimizi açýar we özümiziň günäniň ýesirliginäki bir ejiz insanlardygymyzy bize aýan edýär. Eger biz özümizdäki günäli tebigatymyzy bilsek we onuň bize nähili ziýan ýetirip bir gul kimin saklaýandygyny we soňunda hem elhenç bela bolan baky cehennem oduna eltýändigini bilsek, şonna biz bu ýagdaýymyzdan nähili gutulup biljekdigimiz hakynda oýlanarys we Hudaýyň hakykatyny gözläris. Yaradan Hudaýdan ýardam isläp ýalwararys. Ine bu sebäpden Hudaýyň mukaddes kanuny gowudur we bize soňunda ýaşylyk edýär. İsa Mesih bir gezek salgyt ýygnaýjy Lewi, ýagny Mattany öz ýyzyna ermäge çagyranna, Matta İsany we şähertlerini öýüne nahar ýemege çagyrypdy. Şonda Mattanyň öýüne beýleki hem köp salgyt ýygnaýjylar, beýleki dostlary öýüne nahar edilmäge baranlaryna şol döwrüň dinar muallimlary İsa Mesihiň olar bilen nahar edilendigine nägilelik bildirýärler. Çünki olar üçin salgyt ýygnaýjylar we olaryň dostlary bir günäli adamlardy. Olar günälidir diýip hasap eden adamlary bilen hatda salamlaşmaýardylar hem. Emma olar özlerine günä bardyr öýtmeýärdiler. Şonu İsa Mesih olara jogap berip şeýle diýdi. Şundan soň İsa daşary çykanna salgyt ýygyna oturan Lewini görüp oňa "Meniň ýyzyma düş" diýdi. Ol hem ýerinden turdu da ähli zady taşlap onuň ýyzyna düşdi. Lewi öz öýüne İsa üçin bir uly mejlis gurady.
saçan başına olar bilen bir topar salgytçylar we başga da köp adamlar nahar ýyp oturdylar. Fariseyler, ýagny dindar adamlar bilen Tövrat mygallymlary onuň şägirdlerine "Näme üçin salgytçylardyr günäkärler bilen bile iýip içýärsiňiz?" diýip hüngürdeşdiler. İsa olara "Lukman saglara däl, hassalara gerekdir. Men dogurlary däl, günäkärleri toba çağırmağa geldim" diýip jogap berdi. Bu taýda İsa Mesihiň jogabyna uly many bar. Hakykatdan hem, eger biz özümizde bir erwet rak keseliniň bardygyny bilsek, bu keseliň ölüme elçegini bilsek, onu tizden tiz hemme işimizi ve wajyp hasaplan zatlarymyzy goýup, bu keselimizi bejerip biljek Lukmany gözlemerismi? Lukman saglara däl, hassalara gerekdir. Günäh hem rak keseli kimindir. Ol biziň janymyzy bedbahtlyga we baky ölüme eltýär. Emma Hudaýa şükürler bolsun. Janymyzy baky ölümden, ýagny cehennemden halas etjek we günälerin güýjünden, gulçulygyndan halas etjek hakyky Lukmany Hudaý göklerden iýerdi. Ol Lukman, ol halaskär, Reb bolan İsa Mesihdir. Günälligini boyun alıp towba etmek isleýänlere Hudaý İsa Mesih arkaly rehim edýändir we olary günäniň gulçulygyndan azad edýär. Çünkü İsa Mesih şeytany we günäniň güýjüni we agtyýaryny özüniň mukaddes, kämil durmuşy we haştaky ölüm arkaly yeňdi. Esasy düşman yeňildi. Ýöne şeytan we bizde ýaşaýan günäli tebigatymyz soňuna çenli söweşi dowam ederler. Olar yeňilendigini boyuna almaýar. Dowamly biziň aýagymyzdan çekmäge hereket eder. Şonuň üçin gadyrly imanly doganlarym, käwagt günä edeniňizde ruhtan düşmäň. Günälerimizi boyun alsak we towba etsek, Hudaý bizi bagyşlar we her hili ýamanlykdan İsa Mesih arkaly bizi tämirler. Bu sebäpden Resul Paulus şeýle diýipdi: "Menne, howa, insan tebigatymna oňat zadyň ýokdugyny anyk bilýärin. Sebäbi oňat işleri etmäge islegim bolsa da, olary amal etmege başarmaýaryn. Men isleýän oňat işlerimi etmän, tersine ýigrenýän erwed işlerimi edýärin. Eger islemeýänimi edýän bolsam, onu indi mendäle içimde mesken tutan günä edýändir. Şeýlelikde men durmuşda şeýle ýörelgäniň bardygyny bildim. Oňa diýişi etmekçi bolan badyma menne yamanlyk häzir bolýar. Bütün kalbim bilen Hudaýyň kanunundan lezzet alsamna, bedenimiň şol ýörelgä ýykyn edýändigini görýärin. Bu ýörelge meniň aňymdaky ýörelgä garşy göreşip, bedenimdäki günä ýörelgesine meni ýesir edýär. Wah, men bagty garany diýsene, ölüm eltýän bu bedenimden meni kim halas eder? Hudaýa şükür. Ol bizi Rebbimiz İsa Mesih arkaly halas etdi. Biziň her birimiz hem Paulus ýaly bu sözleri aýdyp biläris. Käwagt özümiziň günäniň girdawyna düşen ýaly halda bolup bilýäris. Bu ýagdaýymyzdan biz öz-özümizi halas edip hem bilemizok. Günä ýesirliginden, onun güýjünden üstün gelmek üçin bize Hudaýdan gudratly ýardam gerekdir. Ve Hudaý muny biziň üçin eli yeterletdi. Gadyrdan ýyleşim, sen özüň günäligiňi boyun alýarmysyň? Günäniň elhençligine we eger halaskär we Reb bolan senin üçin janyny beren İsa Mesih'e iman etmeseň, seni cehennem oduna ýakjakdygyny bilýärmisin? Bu ýagdaýyňdan gorkýarmysyň? Nähili umytsızlykdadygyny bilýärmisin? Bu ýagdaýyňdan halas etjek janynyň lukmanyny gözleýärmisin? Eger bu sen bolsaň, onda senin üçin bu gepleşimizde mukaddes ýazgylardan öwrenişimiz ýaly ajaýyp hoş habar bar. Ýagny seni halas etjek halaskär Mesih'e iman et we onuň gutuluşyny sowat hökmüne, Hudaýyň özüňe görkeden merhemeti, rehimi we söýgüsi hökmüne kabul et. Hudaýa şükür,
ol bizi Rabbimiz İsa Mesih arkaly halas etdi. Mehriban imandaky doganlar. Siz bu ajaýyp gutulşumyz üçin her gün şükür edip minnetdarlykda ýaşaýarsyňyzmy? Ýa-da henizem bu dünýäden ýa-da kimdir birinden batlylygy gözläp durmuşyňyzy boş saatlara sarp edýärsiňizmi? Eger siziň ýagdaýyňyz bu bolsa, toba bilen özüňizi pesellip Rabbe ýakynlaşyň. Onuň ruhunyň size imanyňyzdaky şatlygyny bermegini we onuň ajaýyp gutuluşyna, söýgüsine hassa çuňur düşünmeňize ýardam etsin diýip Hudaýdan dileg ediň. Biz hoş habarymyz bolan Rabbimiz İsa Mesihiň gymmatyny, gowlugyny, ajaýyplygyny we beýikligini we ona eýe bolan ruhu bereketlerimizi her gün, her bir ýagdaýymyzda ýatlap, ruhtan dolup şatlanmalydyryz. Şeýle bizi günälerimizden azad eden we bize dogrulukda ýaşamaga mukaddes ruh arkaly güç kuwwat berýän Hudaýymyzyň we Rabbimiz İsa Mesihiň bardygyna şükür edeliň. We günäli höweslerimize gulluk etmän, bize ýaşaýyş berýän Rabbimize gulluk edeliň we onuň ajaýyp adyny beýgellip şöhratlandyralyň. Amin. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnetdar. Men öz günälerimi boyun alýan we toba edýän. Men öz durmuşymyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnetdar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.